Balqın vilayetinin Türkmenbaş şäheriniň çägini ösürilip ýetişdirilýän 5000 düýpden gowrak badam maglaryna ide geçleri ara teknik talaplara laýyk ýola goýulyp, olardan bol hasyl alman hötdesinden gelinýär. Dağ etegindäki ýaýlada usat bagwanyň kärenesini alan ýerine badam agaçlaryny edýän hyzmaty, şeýle hem giň göz ýetime uzap gidýän mewe baglarynyňky bereketli hasyl, telekeçi bagwanyň halkary parahatçylyk we ananşmak ýeline çeken dähmetiniň ýerine düşýänliginden habar berýär. Badam maglary ýetişdirilýän meýdanlarda damjylyň tuwarş ulamlary ornaşdyrylypdyr. Tuwarş gödegçiligi suwdan netijeli peýdalanmakda hemde meweliň ýokary hili bolmagyny aýratyn täsir edýär. Mewesiniň tagamlylygy adam bedenine ähmiýetliligi bilen tapawutlanýan badam gyrymsa agaç ösümligidir. Ol şänikli meweli baglara degişli bolup durýar. Badam agaçynyň şäniginiň içindäki maňyz iýmetli üçin ulanylýar. Tagamlylygy bilen tapawutlanýar. Bir badam agacı 6-12 kilogram hasyl bermäge ukypdylar. Badam agacını ösürüp ýetişdirmekde aratinki çäreleň öz wagtyna dogry geçirilmegi, bol hasyl almagy mümkinçilik berýär. Badam hasyly içerke sarp edijilere bazarlarymyzdan sewda nokatlarynyň üssü bilen ýetirilýär. Şeýle-de işur telekeçi, geljekde badamyň yerli bazardan artýan bölegini daşary döwletlere eksport etmegi göz tutýar. Munyň özi türkmen telekeçileriniň netijeli zähmet çekýänliklarynyň, işleri guramaçylykly ýoly goýanlyklarynyň aýdyn mysallary. Ýurdumyzda telekeçiligi ösürmäge, halal dähmet çekip, watanymyzda azyk bolçulugyna döretmäge münasip goşun toşmaga döredip bergen giň mümkinçilikler üçin telekeçi bagwanlar gahrman arkadagymyza hemde arkadagly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler.